Goçaklam, gerçekler, ýigitler, batyrlar! Siz meň bilenmi ýigitler? Ýelena! Ýelena! Troýaň diwarlary seni menden halas etmez! Ýigitler! Siz meň bilen, men ony bilýän. Yzym bilen! Öňe! Ah! Ah!